Gorkana goşa görüner. Bir bar eken, bir ýok eken. Bir gadym zamanda bir garryja aýal özüniň agtyjygy we horazy bilen ýaşaýar eken. Günlerde bir gün garry aýal eline bedrelerini alyp suwa giden. Muny görüp, agtyjygy hem öz kiçijik bedresini alyp, onuň yzyndan giden. Horazy-da bir bedrejigi ganatyndan ildirip, bularyň yzyndan giden. Bularyň öýleriniň ýanynda bir syçan ýaşaýar eken. Ol hem bulary görüp, bir bedrejigi aýajygyndan ildirip, olaryň yzyndan gidiberen. Bular suw alyp, tirkeşip, öýlerine ugrapdyrlar. Iň öňünde garryja aýal, yzyndan agtygy, onuň yzyndan horaz, iň yzlaryndan bolsa syçan gelýär eken. Olaryň barýan ýolunyň gyrasy gür alma agaçlygy eken. Bir agajyň aşagynda bolsa bir towşanjyk ýatan eken. Şol wagt şemal turup, agajy yrýylladypdyr. Bir alma ýere gaçyp, edil towşanyň maňlaýyna patlap döwüpdir. Towşanjyk bolsa, oýaly ukuly ýatan ýerinden ýüregi ýarylan ýaly bolup, böküp turup, garry aýalyň edil ýanjagazy bilen gaçypdyr. Garry aýal gorkusyna bedrelerini taşlap gaçypdyr. Baryp, bir agajyň düýbünde bukulypdyr. Şol gaçyp barşyna towşan garrynyň agtyjygynyň üstünden barypdyr. Agtyjygy hem gorkusyna bedrelerini taşlap, gaçyp baryp, bir ýerde bukulypdyr. Towşan gorkup, gaçyglap barýan eken. Şol barşyna horazyň hem üstünden barýar welin, Horaz gygyryp, bedresini taşlap gaçyp, bu hem bir ýerde bukulypdyr. Syçan hem gaçyp barýan towşany görüp, gorkusyna bedresini taşlap, bir hine kürsäp urupdyr. Garryja aýal Aman-sag aýydan-a gutuldym diýen. Agtyjygy Gör men nähili bagtly, möjekden zordan gutuldym diýen. Horaz. Şagyldan gutulanyma gaty şatlanýaryn. Eger meni tutan bolsa. Lakluk atardy. Diýen. Syçanjyk-da ýakasyna tüýkürip, Pişikden gutulanymy toýlaýmaly boldum. Diýen. Towşan bolsa şol gaçyşyna bir gül jeňňele ýetip, ýapragyň aşagynda gizlenip, özüni bilmän köp ýatypdyr. Bir wagt oýanandan soň özüne gelip, Eger meni tutaýan bolsalar, işimi görerdiler. Duşmanlardan ujyz gutuldym diýen. Jigijiklerim sag boluň diňläniňiz üçin. Ýene-de görüşýänçäk hoş sag boluň.